Salam hatırlı dostlar, mehriban vatandaşlar. Sizi kanalımızın yeni bir videosuna hoş gördük. Bugünkü videomuzda AliExpress prilajeniyasından nähil zat zakat etmeni kıyskaça öwrenip geçeriz. Belki aranızda bilmeýänler bardyr, belki kimdir birine kömek edýär. Şonuň üçin şol hakynda video taýýarlamany maksat edin. Gelin onu videomda girişelim. İlk bilen AliExpress prilajeniyamda girýäs. Ve şu yerden öz islenlik gerek zadymyzy bölüdiýän ýere basýas ve ýazyp bilýäs. Mysal üçin näme gerek bolsa. Mysal üçin gelin çikolyklar görelim. Çikol Samsung S20 mysal üçin S20 görüşimiz ýaly şuýda bir näçe görnüşler çykdy ve şulardan haýsy göwnümize ýarasa özümiz saýlap alyp bilýäs. Ýene şuýda dostlar bir ünsürmer zadymyz bar. Ana her satyjynyň aşagyna öz ýyldyzy bolýan, ýagny aljylaryň goýýan asyankasy bolýan. Köpüsiniňki 4 ýyldyz, köpüsiniň 3 ýyldyz. Haýsynyň ýyldyzy köp bolsa, derejesi köp bolsa, şondan zakat etsek, şonuň tabary hemmekçe göwnüne ýaran soň, şoň zatlar gowy çykýan we görüşimiz ýaly aşagda satylan sany hem ýazylgy. Mysal üçin birincide görüşimiz ýaly 2175 sany zakat bolupdyr we adamlar 5 ýyl goýupdyr emmesi. Bunu görüşimiz ýaly şuýda öz gotsular var, zakat eden. Şular ýaly, şulara seredip zakat etdiler. Mysal üçin bir haýsyr bir tabar göwnüde ýaradymy, korzyna salýas we şuýdan öz göwnüde ýaran renklerini saýlýas we prodajyta basýas. Bolly biziň saýlan tabarymyz korzyna geçdi ve ýene saýlamagy dowam etip bilýäs. Yok. Eger zakat etsek diýseňiz, bundan çykyp şu aşagda görýän korzyna ýazyly sahypamyza geçýäs we şuýdan öz belläp goýan zatlarymyzy arkaýyn zakat etip bilýäs. Gelin mysal üçin men özüme bir tabar saýlap goýdum. Onu zakat edelim. Şonu bellikleýäs, görüşimiz ýaly we şu aşagda ýazyly oformlenýo diýen düğmeye basýas. Bundan soň dostlar, eger sizinkide öz ýaşaýan ýeriňiziň adresi girilmedik bolsa, adresimizi girdiýäs. Ýa-da onu ütgeçek bolsak, şu aşagdaky görýän izmenit adresi, sposob dostavky diýen şoňa basýas we şuýdan nowy adres edip özümiz ýaşaýan ýerimizi, ýaşaýan ýurdumuzy saýlap bilýäs. Mena görüşimiz ýaly Türkmenistandan bar eken berdi. Şular ýaly birinji adresimizi girdiýäs, ikinji şäherimizi girdiýäs, üçünji köçämizi we jaý nomeryny girdiýäs. We bu dördünji indeksiýa. Indeks hem internetden gözläp öz şäheriň mysal üçin Türkmenistan Aşgabat, mysal üçin Magtumul şaýaly 14 diýip internetden gözlese şo taýynyň indeksini çykaryp berýär. Şo taýynyň indeksini ýazýas we bärik bolsa hökmany suratda dogry familiýamyzy adymyzy girdiýäs. We bu iň aşağı bolsa öz telefon nomeryny girdiýäs we sahrany edip öz adresimizi ýatda saklatyp bilersiz. Görüşimiz ýaly menne eýem bu adres bellenen gelinini tölewe geçelim. Görüşimiz ýaly aşagda tawary diýen 340 rubl, rossiýsky rubl we dostavkasy besplatny mut diýen. Gelin tölewe geçelim.
Calculate basýas. Ve şu yerde kart numaramizni, kartymyzyň danysyny girdiýäs. Girdik. Bu MMGG diýänne kartymyzyň gutorýan soragyny ýazýas. Ýüzündäki birişimiz ýaly. Ve bu SVS diýänne bolsa kartymyzyň arkasyndaky kod çagaty girdiýäs. Ve bu aşağıdaky bolsa öz familiýamyzy, adymyzy girdiýäs. Ýagny haýsy dille ýazylan bolsa, ingliz dille ýazylan bolsa, ingliz dille girdiýäs. Adymyzy girdik. Gelin bolsa töläliň dostlar. Upload'a basýas. Biraz karaşýas. Ve şu yerde öz bankymyzdan size SMS gelýär. Şu tölegi tasdiklamak üçin. Mana SMS'imiz geldi. Onu girdiýäs. Girdik. Görüşimiz ýaly dostlar. Zakaz upload eden zakazymyz tölenen. Ve продолжить покупки. Şoňa basýas. Görüşimiz ýaly dostlar. Biziň eden zakazymyz tölenni. Indi onu görmek üçin aşağıdaky profilimize geçýäs. Ve şu yerden zakaz diýen ýazyk bar. Şoňa basýas. Ana görüşimiz ýaly aktivniýe diýen ştaýdan üstüne basyp zakazymyzy görüp bilýäs. Ve şu yerden hem zakazymyzyň nigara ýetenligi, Hytaýdan çykanlygy ýa-da çykan nälerligini ýazarlap bilýäs. Eger zakaz atmayan izine gaýtarmakçy bolsaňyz, şu aşağıda görýän knopkamyz bar, atmayan zakaz. Şoňa basyp atmayan etip bilýäňiz. Ha dostlar, şunun bilen şu videonu tamamlaýan. Tomoşa edeniňiz üçin minnetdar. Eger islenlik soraglaryňyz bolsa, aşağıda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Hoş sag bolun.